Wagtyndan öň şalarsa da saçlary. Ejem gözelligini itirenlerdir. Yarın ehli gıylan kuyruğu olsa da ejem de garnyna göterenlerdir. Agsasa da ayağı mukaddes kakan, sen adam bolýançan, yıkılan nerler. Çyn dostundan golla gözlen halatın kakandan başga tapılanlar. Pula gılmam, akla alın manatken, gepe gitmen, çınartarım kanatken, merekede özüňizi tanatma, il beyikdir, bir işetken tanar olanlar. Elleriňizi gelinlere galgatma, yönü özüňiziň gıýmasyna baglatma, bir haýyşym ejeleri ağlatma, tutaymasın, ahy enem